Inşallah himmet edeýliň. Iki zat men barha tabşyrýan. Maňa-da şo gerek, size-de şo gerek. Diýanatymyzda gaýym durjak bolsak, bir dua etmeli. Ýa Allah, maňa towfik ber. Şu ihtilafatlaryň içinde men maňa dogryny dogry düşündir ýa Allah. Men dogry hidaýat et. Her kim meňki dogry diýip aýtýar. Ýa Allah, men seňki dogry diýýän. Sen meni şu dişimde bolsun, huşumda bolsun ýa Allah. Maňa şu dogry öz ýoluny kökez. Dogry Hanefi mezhebi maňa kökez. Şu dogry sen öz razy tertibiň kökez diýip, şu Allah Taaladan şuny dilemeklik gerek. We ýa Allah men sabyt gadam sakla şu ýolda. Uzak ýol, bir ýyl, iki ýyl näçe ýyl boljak boldy. Näçe ýyl ýaşajagym belli. Ýa Allah men sabyt gadam sakla. Günä garşy men gitmäýin. Maňa şonca mugyýet maňa döremewersin. Bir wagt men günä garşy gitjek bolsam ýa sen meni sakla bor diýip, Allah Taalanyň özünden dilemeklik, dua etmeklik, haky tapmaklykda we haka durmaklykda. Bu bir möhüm mesele. Ikinji mesele musulman doganym, o-da beter möhüm zat. O-da Hudaý Taalanyň öz aýdan zady, we kunu ma'as sadikin. Dogruçylar bilen boluň diýipdir Hudaý Taala. Hem ähli iman, ähli emel bilen bile bolmaklyk. Ýan gaýtmakam dost-oglan bir bilen habarlaşdyk da biz. Şu jelesäň hakynda. Men şu iki çaý bäri jelese ýok-da. Şu iki çaý bäri ýok bolanda bilýän ki baga şu jelese ulakan nygmatmyşdyk bize. Şonda owal dol bolupdy, kän gadyry belli bolmaýar. Emma arada şu bir iki çaý ýitende, gidenine başga bir sebäp bolup, şonda gadyryny aňlaýarsyň, hä şu bir ulakan da men, men günbe-gün gowşap barýan hä şu. Öňki aýtýanym däl men diýip özüň öz enderundan aňlaýarsyň. Şu iki zat zerury, dua etmeklik, Haky tapmaklyga, haka durmaklyga we bir-de şi wagan hak diýip beren adamlar bilen bolmaklyk. Şu bize zerur bir öz zindigimize gerek. Ta inşallah biz diýanatymyzy goraýaly. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.